Orsýetiň neşri täze ýylyň öňüsyrasynda Ulýanowsk regionunda türkmenistanly studentiň umumy ýaşaýyş jaýynda öz watandaşyny pyçaklap öldürendigini habar berdi. 29 dekabrda Ulýanowskiň Agrar Universitetiniň Oktýabrsk owatyndaky umumy ýaşaýyş jaýynda 1-nji kursyň 22 ýaşly studenti öz kursdaşyna pyçakly hüjüm etdi. Yaralardan ejir çeken şol ýerde ýogaldy. Hüjümçi ele salyndy, jenaýat işi gozgalyp ýeslapky deriňew barlyklary geçirilýär diýip neşri Ulýanowsk regionynyň deriňew organlaryna salgylanyp 30 dekabrda habar berdi. Neşri studentleriň Türkmenistanyň raýatlarynda gynadýar we olaryň bir otagda ýaşanlygyny, konfliktin olaryň öz arasynda kitap için tekçeleri paylaşyp bilmänligi sebäpli dörenligini habar berýär. Orsýetiň Ulýanowsk regiony boýunça deriňew komitetiniň web saytynda 30 dekabrda çap bolan maglumata görä 2019-njy ýylyň 29 dekabrda Çerdaklinski raýonunyň Oktýabrski şäherçesiniň umumy ýaşaýyş jaýynda adam öldürmekde guman edilýän öz tanyşy 1-nji kursyň studenti bilen dawanyň gidişinde onuň döşüne ýekdek pyçak urup ol şol wakanyň bolan ýerinde ýogalypdyr. Bu resmi maglumatda adam öldürmekde guman edilýäniň we onuň pidatynyň raýatlygy barada hiç hili habar berilmeýär. Maglumatda Çerdaklinski raýonunda 22 ýaşly studentiň öldürilmegi boýunça jenaýat işiniň gozgalanlygy we bu jenaýaty etmekde onuň umumy ýaşaýyş jaýy boýunça 22 ýaşly goňşusynyň guman edilýänligi ma'lum edilýär. Şeýle-de resmi maglumatda guman edilýäniň tutsak astyna alynanlygy deriňew komitetiniň deriňewçisiniň ony tutsak astynda saklamakdan ibarat jezanyň berilmegi ugrunda iş geçirjekdigi habar berilýär. Häzirki wagtda şol bolan wakanyň ähli jekmejeklerini anyklamak boýunça zerur deriňew işleri geçirilýär, sud ekspertizalar bellendi, deriňew dowam etdirilýär diýilip Orsýetiň Ulýanowsk regiony boýunça deriňew komitetiniň resmi maglumatynda aýdylýar. Azatlyk radiosu bu wakada adam öldürmekde guman edilýäniň we onuň pidatynyň raýatlygyny Orsýetiň İçeri işler ministrliginiň Ulýanowsk regiony boýunça edarasyndan anyklap bilmedi. Bu edaranyň resmi web saytynda 29 dekabrda bir adamyň öldürilmegi bilen bagly wakanyň bolanlygy tasdiklanýar, emma jekmejekler berilmeýär.